Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 2021-nji ýylyň awgustynda başa ýol başçylygynaky halkara güýçleriň Awganystanyň çekilmeginiň ýa-ni Taliban toparynyň Kabulda häkimiýeti ele geçirmegi bilen Awgan halkynyň şol sany bu ýurtda ýaşaýan etniki türkmenleriň durmuş şertleri üýtgedi. Daşary ýurt hökümetleri we halkara guramalar tarapyndan ikrar edilmedik Taliban ýol başçylygynaky Awgan hökümeti insan hukuklaryny, şol sany aýal gyzlaryň hukuklaryny, söz we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edildi. Goňşy döwletleriň en çemesi şol sany Türkmenistan özleriniň günorta goňşusy bilen gatnaşyklary aram tutdy. Ýurdun täze dolandyrjylary bilen umumy dil tapmaga çalışdy. Ýöne bu ýurtda ýaşaýan türkmen ýa-da özbek azlyklarynyň aradalary agdalmady. Dünýä türkmenleriniň nobatdaky sany Awganystanyň Taliban astyna ýaşaýan etniki türkmenleriň täze döwürdäki durmuş aradalaryna gönükdirilýär. Gepleşigimizde Abaşada ýaşaýan Awganystanyň türkmen jurnalisti Şamir Dangul Murady gatnaşýar. Şamir Dangul, biz siziň bilen ýa-ni ýakyna taýýarlap efire beren soňky gepleşiklerimiziň birini Awgan türkmenleriň durmuşy barada hem ýörüýte bir telefon interwýusyny geçirip dinleýijilerimize eşitdirmek barada ulalaşdyk. Şu gün gepleşigimizde Awgan türkmenleriň meselelerini gozgaýarys. Biz öňler siziň bilen Awgan türkmenleriň durmuşy barada ýygy-ýygydan interwýulary geçirip dinleýijilerimize eşitdirýärdik. Ýöne siz howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Awganystan terk edilýäňiz bäri bu tema boýunça siziň bilen telefon söhbetdeşigini geçirmäge mümkinçilik bolmady. Biziň gepleşigimizde Awganystanyň ýaşaýan etnik türkmenleriň wekilleri sag bolsunlar, wagtaly umumy ýagdaýlar barada öz pikir garaýşlaryny beýan edip çykyş etdiler. Ýöne bu tema boýunça siziň bilen ilkinji gezek söhbetdeşik geçirýäris. Şonuň üçin siz bize baştan başlap gurrun beripler misiniz? 2021-nji ýylda Taliban topary Kabulda häkimiýeti ele geçirenden soňra Awgan halkynyň şol sany etnik türkmenleriň durmuşyna nähili ýetgeşmeler bolup geçdi. Söhbetdeşigiň başyny şeýleräk bir umumy sorag bilen başlaly, soňra aýratyn ýagdaýlar barada gurrun edeli. Baş üstüne. Sağ olun bolýa. Şol Birleşen Halkara güýçleri Awganystan birden terk etmegi netijesinde Taliban ýaraglylary gelipden şu Kabul paýtaht Kabulda asyp aldy. Şondan soň dören durmuş ýagdaýlar bilen bagly soradyňyz. Ondan soň Awgan halkynyň durmuş ýagdaýlary has agyrlaşdy, açlyk boldy, ýoksulluk hem gruply adamlara basyş görkezip başlady Talibanlar. Hem halk gorkly, bukunup ýaşamaga mejbur galdy. Awganystanda misal üçin intelligensiýa wekilleri bolsun, ýa jurnalistler bolsun, olar izarlandy. Hatda bir eli galam tutan adamlara muhakkati kynçylyga duçar edildi. Hususan türkmenler üçin gaty kyn ýagdaý göredi. Diňe halda kapda edip satyp maşgala bolundurýar türkmenler ýeri ýurdem bolmandan soň Awganystanda ýaşaýan türkmenleriň gurragy Aglabaty Tewitseýozy Orslar Türkmenistany basyp alandan soň Awganystana geçen türkmenler de olar biz ýene watana dolanýar diýip bäze yer edinmän, yer ýurt edinmän şeýle ýaşap beripdirler. Sal Çinaýdanda şu Awgan türkmenleriniň Awganystanda ýaşaýan türkmenleriň %80 prosentinde bir yer ýok, ekrançylyk yer ýok. Diňe bir oturýan üýü bar, onuň bir dokumentany gatnaşy oturýan üýleriniň mysal üçin aýdyn, Aqsa diýen etraplar bar, başga Jowzan welaýatynda, Faryab welaýatynda, Balyk welaýatynda, Gunduz welaýatynda, hatda Badygy, Sarat welaýatlarynda türkmenler ýaşaýar. Türkmenleriň ana köpünde yer ýok da, şu diňe hal bilen maldarçylykda bilen bir maşgala dolanýardylar. Ondan soňra maşgala dolandyrmakdan çok kynçylyklar boldy, durmuş ýagdaýlara gata agyrlaşdy. Sebäbi öňde okuyan hallary häzir bazar tapan ýok. Ana şonuň üçin gaty kynlaşdylar, garyp düşdi türkmenler häzir. Onuň üstesine Talibanlar halkyň salygy dalýar. Her zatdan salygy halkyň ýerinde bir ekrançylyk bolmasa-da, ýa bolmasa bir halsyndan, ýa şunu bir mal halyndan ul salygy dalýar. Her üýüň başynda bir salygy alýan we Taliban nökeri totaýda oturtulyp halkyň salygy alyp oty şeýle kyn ýagdaý halkyň başyna düşdi. Misal üçin men aýdyn, şol Pakistanda boşullukda bolanda, şol ýerde de şu bir maşgala dolandyrmak gün görmek üçin türkmenler halda okuýardy da. Sonda türkmenleriň dokan halysyna Pakistanyň hökümeti salgyt almaga beýledi dursun. Sen
sul halini dokap da ýurda iyi verdin diýip, da ýurtdan onun yerine altına barabar dolar pul geldi diýip, ona berekella puly berip başlady. Häzir azalypdyr. Ýöne soňa berekella pul berýär. Indi bu Awganistanda bu häzir Taliban topary halkdan azyr halyp alyp otyr. Ýerinden alyp otyr bolmasa olundy Amyza ýan kynarynda köp türkmenler ýaşaýar. Amyza ýan kynarynda ýaşaýan türkmenlere şu amanla döwründe bir hatpetek berilmändir ýer üçin bir esnat ýani meniň ýerim şul diýen bir haty ýok. Olaryň elinde. Emma soňa garamazdan şol Amy derýanyň kynarynda ýaşaýan türkmen obalarynyň beýdip talgyda alyp ýerlerinden. Halky şöýdükden üçäp bu da Taliban hökümeti şöýdübem häkimet gurup otyr halkyň üstüne. Halkda da gorkdy. Açasan bir arda näde bilen ýok, açasan ýüzleri bilen ýok hiç gaýsyna. Emma manda türkmenlerden bir Talibanyň häkimetinde aýdany bolýan diýeni bolýan bir ýokary orunda adam ýok. Özbeklerden bar ýöne, türkmenlerden ýok. Onun için mana türkmenler ýokarkylaryna Talibanlaryň ýokarkylaryna ardyny ýetirmedi de kynçylyk çekýärler. Ne häzir aýdanda onan bellep geçýär şol Goştepe kanaly çekilip dursa. Goştepe kanalynyň ugrunda ýerleşen şol türkmen obalary bar. Sol ovalarım üstünden şu kanal düşse sol ovaları vayran etti. O dinle diğerlemede de sol ölümümüz gonum çokları vayran etti. O sirkati bir ayılgan çiyagda hazırki yagday. Inde 2021 yıldan beri hazır çeliş devam edip geliyor. Uzak vakitlap devam ettiğimen diye. Oğan Türkmenlerine himaye gerek. Oğan Türkmenlerine de İran Türkmenlerine de sol himayeler gerek. Türkmenistan'ın hususan Türkmenistan'ın himayeti. Ýaşa Türkmenistanyň himayasy bolmasa, gaty kyn boljak. Türkmenistanyna bir biziň mana bärde şol Awganistanda, Iranda türkmenlerimiz ýaşaýar. Bu türkmenler azarlanmasyn, türkmenler kynçylyk çekmesin, ýa türkmenlere bir kysy görkezilmesin diýip, meniň pikrimçe hene resmi taýdan ne İran hökümetini Teyne Awgan hökümetine belki menka sözleri eşitýän olur türkmenler hakda gurrun etjek bolsam oňa kän gulak asman türkmen hökümetiniň Awganistana safar edýän ýa Iranda safar edýän delegatlary soňup geçipdäni bu barada gurrun etmekde ben çekindi diýip aýdýar türkmen wekilleri elbetde. Käbir türkmen inteligensiýa wekilleri aýdýar. Awganistana Taliban dolandyrjylary häkimet başyna geçenden soňra ýurtda medpuat adatynyň ýagdaýy hem ýaramadlaşdy. Täze dolandyrjylaryň häkimet başynaky ilkinji ýylyna Türkmen dilli görüş gazeti yapıldı. Etnik Türkmenler häzir kwotda öz meselelerini nähili görnüşde haýsy media serişleriniň üstü bilen gozgap bilýär. Medpuat bilen bagly aýdylanda medpuat faqaty kysy görkezdi Talibanlar hemme hususy radio telewizorlar yapyldy. Onuň soň gazet jurnallar çap edilmegi gadagan edildi. Hemmesi o şonuň bilen bile görüş jurnalam yapyldy. Onuň soň indi sosial media ýani sosial ulgam arkaly bir az sesini çıkarmak isteýär türkmenler emma onda da hakykata aýdyp bilme, beýan edip bilmeýär Awganistanda ýaşaýan türkmenler. Çünki ol izarlanýar sosial mediada eger sosial ulgamda bir ýa meselem YouTube diýdi, Facebook diýdi ýa başga belki häzirki ady bilen TikTok tap-tapda bir zatlar diýjek bolsa hiç onuň öz kynçylyklaryny beýan etmäge sonda da mümkinçiligi yok. Yani şunu üstü bilen yetirecek bolup däni bir az kynanýa türkmenler medpuata gaty kysy görkezdi Talibanlar. Häzirem ol dowam etýär. Awganistanyň içinde häzir dursun da şerdi ýurtlardan bol Taliban adamlar tarapyndan ýa Taliban terrorçylara diýmän, nökerler tarapyndan kynçylyklar medpuatçylara ýani jurnalistlara görkezilip durda. Şonuň üçin hem bol Awganistanyň içinde bir ses çykaryp beýan azap beýan etmek gaty kyn. Indi bir azatlyk radiosunun sesi çıkamasa başka yerden bir erkin medyadan Türkmenin sesi çıkýar diýip biljekler mene häzir. Sosial ulgamdadan olar hiç bir açasan öz kynçylyklaryny beýan edip bilen ýoklar. Zulüm sistemleri öz başyna düşýän zulüm sistemleri beýan edip bilmeýärler. Şonuň üçin bu ugurda da Türkmenistana inde kömege garaşmagan bir täsirrak bolar. Ýöne bu dünýä hökümetleri, dünýä insan hukuklaryny goraýjy guramalar, medpuaty goldaýan guramalar Awgan türkmenlerine de şol ugurda bir sesini çykarmakda kömek ýardam etdik şöyle düşünýän. Ýadyňyza düşýän bolsa Awganistana türkmen dilli görüş jurnalynyň ýa gazetiniň ýapylmagynyň 2 ýyl çemet ozal 2020-nji ýylyň sentýabryna Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň sesi bolan Sehra gazetiniň ygtyýarnamasy hem ýatyryldy. Bilşimi diýen Iranda we Awganistanda millionlarça etnik türkmen ýaşaýar. Sewitde
şertlerin özgörmegi bilen etnik halklaryň, şol sany etnik türkmenleriň sesi gysylýarmy? Olar özleriniň esas hak hukuklarynyň mahrum edilýärmi şamerdaňlar? Diňe gysylýa-da boğulýar sesi. Türkmenleriň sesi çykarlanýar, ana türkmenler bu sesini gaty bir çykarjak bolup täne aladam etmeýär. Türkmenlerde şu kynçylygam bar. Mysal üçin şol mikrofon tutsaň, türkmen täbir okuwsy, alymsy, aglawasy şeýlerek bolansa, uwansan türkmenler aýtýan elbetde. Alymsy, okuwsy, ýani hat kalamsy adamlar köp-de mikrofon tutsaň, sesini ýazjak bolsaň dumup duruberýär. Şonuň üçin hem gaty kyn türkmenleriň metbuatda çykyş etmesem kyn, gürlemesem kyn, onuň üçin tejribesi ýok. Onu öğrenmediler. Dogrusyny aýtsam, owan türkmenleriniň, İran türkmenleriniň hem edil şu bizinki ýaly sesi gysylýa, belki ol boğulýar. Indi İran türkmenleri barada aýdymyzda o täraga diýdi, ol İranda ilmli, bilimli ýazyp okap bilen adamlar, alimler bar. Hatda ol türkmen edebiýatyna uly hyzmatlar boldy. Arap harpynda elbetde türkmen edebi kitaplary, meselem Molla Nefes diýdik, Mahmud Molla ýa Zöhret Ahir başga onuň ýaly köp eserler çap boldy. Ençime gezek owan türkmenleriniň arasyndan çap boldy da, ýöne İran türkmenlerinde köp çap boldy. Şol Murat Turduqazy bir wagt Murat Turduqazy şol uly hyzmatlar etdi. Ene türkmen dili boýunça, emma şu Sahra gazetini belli şuna diýali yapdylar da, ol Sahra gazeti türkmenleriň, İranda ýaşayan türkmenleriň bir terjemany, ýani şolaryň bir dilinden namaýandylyk etýän bir gazet diýse olarda, onda owan türkmenleriniň kämşi görüş, o türkmen dilinde ýazylyp, ol türkmen Arap harpynda türkmen elifbiinde ýazylyp çap edilýän gazetde, jurnaldy. Onuň üçin hem onuň ýapylmagy o türkmen diliniň has kemsizligine, türkmen halkynyň sesiniň gysylmagyna sebäp boldy. Onuň türkmenlere sen bir diýen aýdy bilersiň diýen adam ýok da, İranda da, Owanda da, emma şol bar. Indi şamerdaňlar şu Sahra gazeti yapyly diýdik, ýetýärnamyz ýatyryldy diýdik. İran türkmenleriniň esasy metbuat serişdesi soň owan türkmenleriniň arasyna meşgullygy bolan Göreş jurnaly yapyldy diýdik. Siz diňe bir sesi gysylanyk, eýsem sesi boğulýan diýdiňiz. Şeýle çäklendirmeleriň fonuny siziň pikiriňizçe daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenler, türkmen diasporasy öz sesini halkara jemgyýetçiligine ýetirmekde nähil tagalla edýär ýa-da etmeli. Häzirki wagtda bu ugurda edilýän tagallar göze ilýärmi? Türkmen diasporasy guramaçylyk taýdan täze şertlere nähil uýgulanyşmaly siziň pikiriňizçe? Şu esasy meniň hem diýjek bolýanym şol türkmen diasporasy dilinde häzir Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna dam gaty köp türkmenler ýaşaýar. Türkmenistanly türkmenler gaty köpeldi, gün-günden köpelýär. Türkmen diasporasy dilinde umumyň daşary ýurtlarda, Ýewropada da, meselem Germaniýada, başga ýurtlarda da bar. Hususan Türkiýede gaty köp ýaşaýar türkmenler, ana mejburlukdan Türkmenistanyň hökümetiniň meniň pikirimçe Türkmenistan halkyny, baý türkmen halkyny at goýana meňdiýär. Indi eger oýla bolmasa, näçin olar ýaşlar daşa çykyp täne bir iş gözläp daşa çykmaga mejbur bolýar. Bilmedim, men Polşadamy, ýene başga ýurtlardan her ýerlerde iş gözläp bolar daşa çykýar. Meniň esasy diýjek bolýanym şol mejbur türkmenler, häzir owgan türkmenler hem İranda ýaşaýan türkmenler hem ona soň Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler hem şöýdip daşa çykmaga mejbur galýarlar. Şol türkmenler özara birleşip häzirki şu sosial mediadan peýdalansalar, o bolar. Peýdalanýar elbetde. Men sen gepleşikleri ýazarlayan, emma şol gepleşiklerde bir halky oýandyryr ýaly, bir halk inandyryr ýaly gepleşikler berilýär. Sosial media arkaly olar öz seslerini çykarsalar, diňe Türkmenistanda ýaşaýan türkmenlerinden başga ýurtlarda, dünýäniň beýleki ýurtlarynda, hatda häzir Irakda ýaşaýan türkmenlerim gaty kynçylyk çekýärler. Siriýede ýaşaýan türkmenlerim olaryň derdini paýlaşdylar. Hemme umumy türkmenler üçin şeýle bir hereket etseler, ol Owgaňystandan gelsin, Türkmenistandan gelsin, İrandan gelsin, dünýäniň ýerlerinden gelen bolsa gelsin, asly türkmen de hemme onuň üçin agzyr bolup şeýle bir hereketi döretseler, da goýgular diýip düşünýän. Şamerdaňlar gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Berekella, sag bolun.